Salam aleyküm mujiki. Näle gowy ýagdaýlaryňyz? Jan sag. Göwnüňize degen azar berýän karoç. Çotan mujiki. Yakşamlar, yakşamlar kardeşim Ceyhuncan. Ne yazmadın Ceyhuncan Instagram'a? Yazdıydım ha bırakkam sana. Ay sevgilim. Aleyküm selam. Sarp İsfoğlu. Nasılsın kanki? İyi misin? Şükür devletcan Recep öğün oğum kardeşim. Han Atayf o kardeşim öğün oğum senin. Can sağlıklar oğum şükür devletcan öğün neydi kardeşim? Can sağlıklar. Men patpişiklam göwnüňize degen azar berýän, toňuňyza tok diýen, köleğiňizi basýan var diýen bam gardaşlar aýdyň şu wagt bara. Bilýän köp türkmen oglanlarymyzdan derek ýok ýöne bilä. Özümiz biraz agzy bir bolarym, öz şörde bir tanýanja, bilýänje oglanlar ma şowur sanamyş, bir ýagdaý hal soraşýan oglanlar. Ve pakılına Serdarzan ne? Degmen o Serdarzan o şu bir dalaga degmen bilet ne? Niye mesin hakiki şol var adatlığı tarapından adatlıktan mahrum edilen ruh taydan hassa men şu videon udalit ettim ne? Prosta sizi görüm dedim belli nemelerimiz görsün yani patpişiklerim görsün ondan son udalit edecek deyip şonu koydum. Sağ ol, sağ gılan devletcan. Sağ gılan brat kılan. Söwünip ýazýanlar, söwünip ýazýanlar var da brat. Hudaý we kommentarda berden ýazsa da gelmeýär hiçsinki. Ýöne bilet şolara diýip aýdýanlar. Näme peýda gazanýaňyz? Näme jügüňize pul girýärmi? Erkek olan hiç saçan kommentarda söwmez, o gönümürsin ya yüzüne bilen tutor diýer ýa-da bilet bir ýerde ýakalar men bile aý. Napyrmy gorkup bile barjak gelýär, ýazyň diýen o daşy sayf yani saytlama çendi berdim. Webpadan ola nomerini soramoken nirde bolýany sorasaňam da bolsyn. Gönmel blog etýär adamlar. Men gönüm öldü ýa, no gönüm öl aýtýar. Ýeni Bosna merkez mahallesinde oturýan o. Spasiba Sekhetcan kardeşim özüň sağ ol köp sana da bratkam. O Döwletcan. Ejesiniň agzyna skeýin Serdar şoň wara. Inni wara diňe oňa şey diýmek gal öň diýemokdum ha. Inni şoňa diňe şey diýmeli. Ejen agzyna skeýin diýmeli, parod etmeli, bola başga işler diýmeli brat. Bide nämetçe nädin oýna. Yani bir sany bana ahuya dedersin prosta siz üçin yalan men üçin çynna ha burada gurun versem. Bir şoda hakykatda görseňiz prosta şok da bolarsyňyz bilýärmi? O attysın bam o gomýa şükür maksatçan özüň o atdysan sagmy? Döwletçan näme diýdiň? Maksat diýe döwlet näme ýazyka? Yılgın bir zat diýe habaryň barmy? Kime maňa bir zat diýämi döwlet? Ha? Maňa bir zat diýämi döwlet yılgın? Alyoşok, da bilen sevişýän habarma Alyoşok, inson kerek. Yo, opşy diýe. Opşyny bilýän onu Alyoşok tarapa diýe, Türkmenistana kolonlara yılgın men tanjangas turda berdi. Ödem yılgın şey açık yılgyna açyk görkezdi ya Alyoşok. Men onu bilýän gördüm o wideony. Aňardan siz gören näsiňiz ýöne men gördüm da aja barym. Häzir berdi goýsaň men narşen ýaly YouTube'dan goýup bolmaýar o wideony. Alyoşok nälerinde öletçän özüňem gowulýan gardaşym. Men ağam sizler asıl lewaply olanlar hasaplasak diýerler. Men sar bilýän ýöne huýpulody lewagyň adyndan gurulýar. Barmaklaryny gorkadan ol. Bilýän Serdarzan, bilýän şoň üçin mara.
10 ýaly oglanyň huy pilot 4 tarapyny getirip bolýar 10 ýaly oglanyň. Ol hiç açan öz adından gürlemýär oglanlar bilýäňi-de, karakterini öwrenýäňi-de baryňy-da. Adresini sonra gönü blok. Indi men adym agdasaňam blok. Sen üçin maňa jaň etdi, ýalvardy, o videolaryny goýdum. Maňa ýanyna aklar jaň edip, daşy öz bile iyi biçen oglanlar ýybany edip, ýybalasyny edip bilet. Emedekläp kowdurup goýberdiler öýünden, kowlak goýberdiler. Oňa çenini goýdum, dakazat edip. Şoň üçin indi men agdasaňdan blok edýärler. Fartiyo. Men mara bäri gaçyk gaýdan adresinden bildim brat. Bilip bile çologlanlara jaň edýänler. Hudaý we diňe fortçyka gözleýärler, diňe. Diňe çykmany aýna gözleýärler bilýärmi? Mujiklar bolup üýüşüp jaň etdik. Nirde, näme saklaýan? Sen bilet erki kasaplayan özüňe näme mujiklara kömek edýän ok. Ya bize samniýan wamy zat diýän diňe aýna gözleýärler. Brat Hudaý we bir gezek gördüm gaçyk gelen gün kömekleşäýdi, diýdi kömekleşdim. Meňe 10 ýaly zatlar dogonjy men öz näme oýunçaça. Opşam diňe näme diýilýär? Çärjewler diýär, hotkanýom edýärler. Diňe açmaly, gutulmaly, sypmaly, aşakdan işlemeli. Aleyküm salam. Aleyküm salam. Asçap tamay. Kandoryň firine üstüne. Wotimine şon bolýar. Iň soňunda fartiyo brat, şo bolýar şol. Şo sen diýen zadyň bolýar bratka, men saňa men hiç açan diýmedim planynjy gün. Ya planynjy gün tutaryn. Men diýem ok, ýöne diýen ki bir gün şolat bolýar, men şolady bir gün etdiýän öz efirini öz ýanyna oturup näme diýmeli inni, näme gürlemeli, gara göz boy kim aýdyp bermeli? Men aýdyp bermeli, oňjum diýip özüne diýdirip şeýdip goýýas nisip bolsa. Iň soňunda bolýar bratka. O size şonu bilýän. Men oglanlar, tanıyan oglanlar, tanıyan gullukdaşlanma, baliski zomlanma, ul oglanlar esasen jigim zat dip jaň etýärler. Men söz berdim, iň soňunda bolar bratkam. Mekanjan, gardaş, sen özüň üçün etdiň, sen üçün sözüni häzir polnusy getirip berdiysem, sen getirip bilen ok. Sen sebäbi nähilek diýsem kam. Borlay Google'ňa degmän, Google'ňa değişiklik bolmasyn ýöne ha Google'ňa degsem sen söwünürsiň, sen söwünmekden başga hiç zat başaran ok da sen. Mekan, men sana şey diýip aýdaýyn, normal guruluş başaran ok sen. Sen lewaplymy diýär? Mekan men lewap bilä, men Bayramal şäherden, Bayramal şäher 9-njy mekdebiň öňünden Leboy oglan ba bolsa 9-njy mekdebiň öňünden men tanıýanlar, meni bilýänler, Hudaýa şükür, awraýym özüme de ýetik. Prosta ony özü bilät 20 ýaşlanak saýdatçyda eýle beýle diýip ýazyşdyryp ber bilät. Dalba ýok da. Maksat am şol oglan bar. Tanımadyň ýok, tamam da oňa ýer ýok. Dogry aýdýan. Salam aleyküm brat. Aleyküm salam muzikal vlogs. Mekan Akbayev. Men işlemýänim, näme bilýän mekanjam. İşlemýänim, näme bilýän. Bağışlan. Key dedim diýär. Россия gelmedim ki şoty var diýär. Ana Habib bilýänler, o Habib imna. Pamoň sen näme Habib? Ýok, o däl öýdýän. Diňgullukdaşym bar Habib atly. Men aňarsyna da geçsen niýe? Başarýan niýe mekan? Baý bolýar burasy, başarýan nasıl? Gandon bilen deň bolmaly däl. Tutmaly, dilini kesme. Wotsymy şonan gen deň bolup nämeçi? Yo, aýyp däl mekanjan, senem belki öz tarabyňdan özüň dogry aýdýansyň, ýöne lisne men saňa bir zat men getirip biljekde şo huy pilot brat, ýalan diýseň men şonu absnawa edip bilýän, näme üçin absnawa edip bilýän sebäbi ýurda aýyrjak bolýan adama, ýurda aýyrjak bolýan hemem hiç çaşan öz adyndan men marly bolup çärjewlere plana etýän diýen o Mariskiler diýär, Mariskiler znach ol öz adyndan gürläp bilýän oglan näme? Huy pilotmy dämi sen aýdyp beräý maňa? Hawa ýok diýip başga hiç diýme brat.
Şol hawa huy pilot brat ýa-da ýok huy pilot däl şolly. Şoň tarapyny tutýanam huy pilot. Onam aýdyp bereýinmi näçe? Bolmaýan zada gözümýän adamam huy pilot brat. Öňkülerde de aýtdym, innem aýtdym, mundan meýläm aýtjak. Prosto ýaşo bilýän me kanjan ýaşo bolan am ýöne ýaşlykda däl gurrun bilýän. Gurrun ýaşlykda däl bägde brat gurrun ýaşlykda giden okdo. Ýaş oglan 10-15 ýaş kiçi oglan men utanardym olsa. Erkek ýal garsyma çykyp bara 15 ýaşly kiçi oglan mara maňa. Bala sen brat bardatlay diýip bara lisni diýse de utanardym ödödüm. Gaçyp görmänmi? Men gaçamam, men kol ýa-no gaçja, gaçan zaman barda gurlu ýa ol arkamdan. Şonu aýdýan Serdarjan bratkan. Yo, onuň dogry men şu ýerde men prosto öle wapmy diýip soradym gaty. Yok, men kanjan gaty görüp nämeden hiç saçan muzyk abizat etme agarçat etdi. Men kap muzyk aýtýan prosto men lewap bile hukman näme diýjek men sana bir dogry düzgün çist parýadyşny muzyk bolmak üçin hukman lewap bile marly ýa askavat ýa balkanly bolmak hukman näle bra lewapdan tako oglanlar wa men lisne tanýan bayram allanamma mardanamma balkandanamma barmaň bolsaň tap çykan bilen ýutgan oglanlar wa hemme ýerde prosto şolara gawat delen oglan dogrymy ýa ýalanmy brat şol brat nerede oturuyor şu haram diye Ceyhun gelende gaçyk gaýdan awjylara geldi gaçyk gaýdan şu Azerbaýjanlar uranly geçen goýan wizianda. Ondan sonra koyuyor, niye gitti? Yine İzmir'e bir yere gitti. Şu kuşlara adasımı ne hemen sonra bir yerde deyip eşittim. Точно belirlisi yok ama. Горжусь с тобой, брат, ты честно поддерживаешь. Брат, спасибо. Взаимно, братка. Siz düşünmeyin oğlanlar, men lewawın tarabını tutup diýem, saçym oňart diýen saçym akurat mı Hudaýa şükür hemme kantofka, hemme adam özüme bolýar. O seni adat vapse se patsançı oğlan sen yılın gördüm o tayda bile neyse 2000-3000 tek soğanın iyisi daha süydüm iyisem giden ok ağzından ne men lewawın hiçimin arkasını tutama oğlanlar onyak düşünmeyen prosto hemmemiz bir devlet bizim var ha bir dağda men bir dağda go üns verdim da şu Türkler orsiýetde işleýär köp oglanlarymyz kösenýän hemşin. Şu wagt Türkde gör kösenýän oglan kän brat maňa bir günde 3 adam 4 adam zanetde iş diýip näçin kösenýär bizim oglanlarymyz agzy ýerler brat bir ýerde işleýärler bir ýerde işleýär ol 10 satýa olam 10 satýa agzy ýerde onuň olaram ha bilen ikisi agzy ýerde eken menem sikwereýin beýleki nip kellesinde düşünje dörýär. Agzy ýer bol edjeňiz kan birda diýbilýär ki. Lisne men işleýän ýerimde biz 3 tane türkmen bolup işleýär. Han bize lisne birda diýjek bolsunlar. Sen agzy ýere derni aýtdýärmi diýär. Aladyň serediňine şördi. Kazjolo köpsülle şonu aýdýan me kanza. Maksat neujeli onu Hawa fartiyo şoba hakykatdan dogry şo fartiyo aýdýanlary. Tap bolmaýar şoňa. Serdar gatça, canam, ağam, inimi bilem, gatça, men 15 ýaş kiçi bolup gözleýän, kowalaýan, edjeň, sikeyni 7 volt metrobus, her metrobus duroklarda gözleýär. Gatça ýöne nädip tutjak, gatça adamy nädip tutjak. Sen agzy ýere derni aýtýan diýäsiň jogabyna näme jogap berýäňiz? Ine adatdymy? Ine ýurdy birinji ýurtda uruş bolsa Hudaý saklasyn, tutsalar baraş adady, oğanlyň uruş bolsa adat tutsalar, urmak gerek ya, prosto şey diýip elini uzadandan hawa ýurdumyzda plan aýdyp berjek adam. Ece gel bir gerek ber aşağıda ýerşilen ýöne meni goýup bersinler şolar diýje oglan şol. Yalanam bolsa aýda siz berin galan kommentariýany. Döwlet çözer diýär. Спасибо Maksatcan, спасибо. Serdar sen kim dowdy? Maksam Allah we meniň 80-90 nany wagt oglanlar
Sizi tanıyar ve gatı salamları size. Spasiba Sekhetcan, özlerine de salam ayt, bar oğlanlara, tanıyan oğlanlara. Siktir et olar, gandonu panyaça. O timin fartiyo. Soň üçinem sevgünes men melano prosto men düşkünükledi baytyan. Sen makola görme diýär o böyle. Men mara normal jogap berýän sen kak ýewre ýalyk bilet men wapros bilen ýüzlenýärler. Azatdymy? Sen näme tygadunmy bir gede düşünür waýdy otyr na. Bir gede gaýdýanyňa ikinji gede gaýtalanýan adam znaç tygadunna sen o. 20 yaşımıza giremedik. Azat. Yat ineyim gitti diye. Men pikirimçe ol psikopat efir açıp adamlaryň nersin oynamakdan başga zat bot. Onyňam dogry mekan ol nerweden näl barat. Ol oglan nähil oglan ekenisen ene men saňa aýdaýyn. Käbir adam ma bilýärmi bir içip ganyna geçibem uje içmäne zat tapman şoň gize ýatyp bilmän käbir alkaşlar öýüňe gelýär. Adam bir manat berýär, ilim titrap dur bile içmesem ýatyp bilemok diýip. On şon ýaly kellesine neme duratdyr, özüne maksat goýupdyr. Garamyň aýdýalyk tamastarsyň aýdýalyk sen niýe wepa diýä bolle da indi diýä sen bilýärmi nähili adam sen niýe nähili azatlygynyň mahrum edilen ruhu hassas sen общественный местара çykyp bilen ok sikem şodi gymylap bilen ok oturan ýerinden niýe dogry aýdýar o şo dogry haçan gördüňiz hi men ýaly köpçülikde video alyp zat edip haçan gördüňiz men şonu Hudaýym ol on ýaly ýere çyksam diýe ol zaten garaş diýjegin bilýär ol. Niýek çyksa haýsy tarapdan uruýyň barjagyny bilýär. Şoň üçin çykan ok ol on ýaly. Çykmaýaram sikem. Men liçin aýtgan. Men giçik oglan bolup şoň ýaly men sik goýan saňa we pasiýensy efir dinletýän bolsalarla. Benim düşüncem Okudan açdyňyz. Kino, tana gyzyklay. Arası efir diye mekan. benim düşüncem свечка холодная. Свечка? Какой свечки, не знаю. Свечка поехала. Daçka belli diýem ka. Свечка Свечка neme olaýmasa patbolny giyirdi, soktular olaýmasa hata. Goýgoý şoň ýa bir zat mene düşünş. Şu adat diýen wepa bir dälmi kana ejeň düşünjesi eken. Aýp şoň ýaly bir ýerdir birat maksa bir zat diýen sana. Maksa sen dogry düşünjeli bol. Ejesine yetme Gurban şunça wagt garaşdym, şunça wagt bara ne şu ujo gidip men ejesine yetmedim mi görensiň diýetsemem soňundan bola men onnidim opşy dilimiň arasyna aldym Sivyaski slov edip men ejesine degem ok ejeňde günah ýok we pa diýdim ýöne sen gele eger köwlana sen men sen çağır otyna diýdim. Azat gandon ýalarmy ýüzüne alan o şo we pa olaýmasa şolam. Gahyrlan ýa da arasyna. Yo bağlay bekul. Tamada barıp bilmeýär. O timin o barıp bilmeýär. Dogry aýdýan brat. Ol prost aýdy otyň adatlygynyň mahrum edilen ruh hassas ol. Meselede brat sen aýtdyň gurrun tordy. Messi ejeňski daş eder säler onu. Çerät şuna. Заблокировать. Siktir eders brat. Messi kralı, Azerbaycanlılar, Urpan. O bırak koydum ha vizesini. Maksa brato, men yeke gedek gördüm, şoň öýüniň daşynda primoy efir açanny gördüm. Bolmasa gün 10 gede açja ýöne öýüniň içinde. Ýok, Serdar öýüniň daşynda açsyn, men kän gördüm. Ýöne adamly ýere çykdymy diýän, ol öýüniň öňki ýaşaýan ýerem. O gazeta nirde o blek. Palestinli weşdim, şoň ýaly bir daş ýerde ol çöllükde. Davayçı başka tema geçelim. Davay doğrudanım. Gol sorular başladı brat. Han soru versene cevap tap reklam o yol. Davay. Davay başladık brat kam. Ayni. O Sekhetcan doğru aýdýan bro.
Awa fartiyo şotayda öň işleýär diýeni bizde dipdiler on towuklary 100 kovalady 100 san towuk var eýjeň sıkyň sen ma günne 2 sanak bile yumurtka ulutjak bolýarmy diýip. Karoçy go interes başlaýar. Daway berýär. Şu gün bir sorady. Tolky men seriozno çesno bilemok jogabyny. Şu gün bir sorady. Näçe metr diýdi? 6 metr. Он 15 длину, 6 в ширину. 15 metr dilini, 15 metr uzunluğunu, 6 metr Genliğini. iňligine. Näme zat diýdi? Ödem hemme gyzlar gowur ýa diýer. Eta orsa berdiler 15 metr в длину, 6 метров в ширину. 6 сантиметров. А, нет, 15 сантиметров, 15 сантиметров в длину, 6 сантиметров в ширину. И девчонкам нравится, диди. Это что такое, diye. Bilýän bolsaň olaýdyň. Бля, это кажется кошелек, да? Кажется, кошелек, да, это, блядь. Наверное, men pikirimçe de kошелек, да, oğlanlar. Нет, Бекул, ты чё, шоколад, diye, не, Месси. Кажется, это, блядь, берди, bir vaqt, $100 это, брат. 15 сантиметров, 6, да, это $100, брат. Bolly, это özüm biljek, kenimlaydy o, bile aýtjakdym. Karoç seret, 10 sanak geliniňizi bir jaýa salsaňyz, näme diýip atlanýar ýa? Ay on reski bilerler ýalar, men Instagramda da berdim galiba onu, berdim, berdi de berdim. Amonia, Arslançyk Türkmen, mala diye bir san reklamy, brat, Arslan Instagramda baý bolsaň ýazgyn bratkan. Yok, man ýazgyn. Adamın tenine asyz 2 yer var diýe. Davay. Bileliň, Mekan Tagan bratomy berdi. Ne za što, brat Arslan? Mekan berdi adamın tenine 2 sanak asyz yer var diýe. 33 tane adam ma baring like bassan efir yokorik gidiyor brat. Orstor Türklerim giriyor şörik var arasında orsuda berýär sonra. 32 tane adam 6 tane like kollu. 30 tane like bolsa ad düşü bolýar brat. Näme adamın tenine 2 tane 8 tane like kollu. Spasibo 9 bollu basýanlara sag bolun köp. Janyňyz sag bolsun brat kılım. Biri burnun aşağındaky deşik diye. Dogrymy? Spasibo Mekanza. Ine şu çukur bir pamoyim. Bir şu çukur, birem pamoyim, o taýy bilen bu taýyň arasyndaky çyzyk pamoyim. Ha? Dogrydan brat kılı. Bakçyar, näme ýamanlyk gördüň brat? Da diye. Ha, birini bildiler, birini bilmediler gereken ответ на вопрос это доллар diye. Да, Дженнет, я отвечал, когда после вопроса. Birini gerek şu, лови от меня, Макс, bro, 15 şol brat kalam like, spasibo köp. Basmadıklar, basmaňyz, sabep berýän, haýyş edýän sizden. Like basmadıklar, baryňyzdan haýyş edýän. Dawa efir ýokary uçuralyň brat kalam. Birim edil özü diye. İkincisem diye on ýaly Bekul ence şomuka edil özü. Murad Atay. Elin aýasyna çyzykmy diye Rüstem Mingli kardeşimiz. Ну, меня не было, когда ты отвечал. Cennet. Может быть, да. Извини. Gardan ak giyiziden yok diye mekan ikincisi doğru değerli ya hiç aysenki kardeşler. İki aşın arası diye Bahtiyar Yermanov. Ну, второй вопрос, этот Cennet. Adamda 2 tane ahtsız yer bolýar, şolun ady. Nireleri hemem ady, yani uy ady diýen nireleri adamda bire şey burnun aşağınak deşik diýdi, ola doğru, ikincisini bilen oklar inte.
Brat. Bekul onu be o tak tak yasna o mekan yok diyer. Yok ya Ceyhun o değerli de brat. Davay brat like basalım 31 adam var. Brat kalın bratçı. Doğunçuklum, kardeşlim, uyucuklum, kızlarım aranızda like basalım uçurulun ara yukarı. 17 oldu, вот, birlikte ikisi bası var. 18. Спасибо всем, кто нажал лайк. Спасибо. Уважаю вас. Ali Nur diye erti izina brat. İşo erti. Erti dıyınç kuni. Sen kafede işlen son bağlar bunu dıyınç beren oklar da brat. Kafede dinle birinci gün opşam dördüncü birinci gün aralık beriliyor bilyan. Я нажимал спасибо Джанета. Сестренка, спасибо. Nay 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 nay. Salam salam devlet Nurluyuf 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 Nurluyuf. Gardan ak, giyceden gara. İmek halal, içmek haram. Gurhanna da var. Erkek kişi günlü 3 sapar, ayal kişi ömrünü 1 saparlanıyor. Näme dat? Yok Ali Nur bizde bugün ne abisini. Senki de onu kendine mi olyanlar, suda olyanlar brat. Ой, братик, нашелся diye. Bro. Караш Мекан Акбаев, братка, şonu bilelle. Cennet знаете? Gardan ak, giyceden gara. İmek halal, içmek haram. Gurhanna bar, erkek kişi günlü 3 sapar, ayal kişi ömrünü 1 sapar ulan ya. Näme datka? At. Yo, inte dursana arslancan. Duray kardeşim, bilele onu. Dur, benim sorunu bileli ya beku. Dur burmun, dava 2000 rubl oydu. Bermedik Mekan Akbayev, bermedik näme dostum. Seni var idarlar men gönlü cemaýylyňa seni biler. Bir oglan armiýa gidenne söýgülsini yüzük berýär diýär. Yüzüğün gaşyny grişka bar. İçinde 3 tane söz var. Her sözde de 4 harp bar. Gyýyz yüzüği toýa baranna ol sözler okuýar we aglaýar. Öwlüä baryp okasa gülýär diýär. Näme zat? 2000 rubl orsiýetdäkiler 2000 rubl az pulllar galiba mence. Men pikirimçe az pulllar da bileliň onu. 2000 rubl. Bilemek diýär ajendenem. Batyrjan meniň soragyma jogap bermediňler diýe başga sözüm gelen ok. Eger şo hakda bir daha ýazýan bolsaň şo gelen ok. Şo hoý pilot hakda. O tutulan soň ýuwaşandyr da, ýuwaşandy görmediňmi brat ok bolun ýysta diýen o da ba goýolyň şo soragy jogap al şo tirs brat ok. Ete şol interesni näme brat ok biz üçin. May ayın 10-20 baryan. Gelen döwletdir diýär. Gel öňden çykaýynmy aeroportdan. Nomeriňizi adyňy men özüme ili çatdy bir zatda ýazyp goý men bile ili şörde ýaz mene screenshot WhatsApp'da ýazaýyn. O kaýda ýokaryn dost döwletçan. Yo döwlet durun täkä şörde bir 2000 rubl goýdy. Sonra brat şonu bileli oglanlar belki bilseler pul gazanır da. Sağ ol ninja. Yo ağam başım üstünde yerim ma gel ağam kösensen va senle boy verene bardan. Yeter ki yolla galma. Aleyküm salam Rozik incigim näle kardeşim gomy. Bassa Rozik gelemde de like basan oy senin incigim bile basaýjak ya Allah. Что стоит посреди?
Durun tege dawa yank soru bileliň da. Bula bir oglan armia gidenne söýgülsüne yüzük berýär diýe. Yüzükde yüzüğün gaşynda grişka bar. İçinde 3 tane söz bar. Her sözde de 4 harp bar. Gyýyz yüzügi toýa baranna ol sözleri okuýar we aglaýar. Öwliýä baranna okasa gülýär diýe. Näme şo sözler? Salam Aziz Akmuratov. Gowum kardeşim. Spasibo 20 boldy bratka. Spasibo Rozikcan. Davay bileliň brat. Näme 2000 rubl rozik. Sonra we 2000 rubl goýuldy. Habaryň bolsun dostlaryň. Ýa-da treska efir oklan. Pazilitsedin imoňyzy aladyňyzy. Şükür öwezi lam gowumy öz jan saglykly. Bu da geçer diýen söz diýe 4 harp. Bu da yo geçeriň 5 harpa brat ödem 3 tanak diýe. Bu günler geçer diýe. Häzir täzeden okaýyn men şonu. Her sözde de 4 harp bar. Yo her sözde 4 harp bar diýe brat. Dogrum şol wapşety men soraýyn. Ana dogrum şol neme mekan. Mekan ayf dogrum şolaň ýazýany. Aleyküm salam. Oraz Nur Aqif. Şükür Allah gow oňatmy işler. Şükür öwedi lağam ödüm olmjan sakly. Bahtiyar Ermanov. Wahy izvini diýe. Ay bala. Bay bilemiz oy mekan janym çykyp gitdi ýa-ni öňe ýazan ok golyny hiç zat bar. Inni kaçan efire çykýan diýe. Baça günne girýän bratkam, yani el boş bolsa girýär, işden zatdan gelsek. Yank soragym bersene diýe. Hanun numaradyň soragyny bereli. Muratcan soragy berip düşerdi. Что стоит посередине на земле diýe. Maksat şu soragy okap ber biliň diýe. Что стоит посередине на земле diýe. Ekvatorym brat. Bilýärmi näme? Что стоит посередине на земле? На земле. Посередине на земле. Sagayda diye. Koyolu yatalı. 2000 rubl lip okudan galmaly. Galmaly bolmaly. Ya dogry aýdýaň bira okuň galyň. Men nomerim berdim uja. Bolly mekanjan bilýän. Sagayda. Dost Instagram sayfaň tama däl şomy. Hawa o Sarp Yusufoglu. Ýazda garaşdym, ýazmadyň abi. Uny ýaz brat bom men görürüm şotaýdy. Yok diýär. Men ertir girerim, ertir işe ir gitmeli körpe. Bolýarym, dawaý ödüljan, sagamanja ýatyp rahat bolsun. Dünýä ýeke zat geler we ýerde ýeke zat galar. We näme geler diýe. Mekanjan, gardaşym Durburmut, Yank Muratçan beren na seredinie земле diýe. Da şonu ядро. Ядро, что ли, брат? Буква М стоит. Что стоит на земле? На середине земли. А, о, М харп, да, правильно Галиба сказал, да? Фартио. Это правильно, да, Muratик? Assalamu aleykum maksat. Kuvatsan, aleykum salam kardeşim. Billi diye ha o. Doğru aytdı. На середине земли это M harp duruyor, doğru. Brat kalam, doğru, belli. Men şoň ýerine bir sapar reklama sana etýän brat ýazgyny hökman senim. Kim soraw berse bersin, soraw bilen men edip berýän Instagramda bir gezek reklama Instagram accountyny.
Farsiyo yazgyn dost drujba uratdym. Zakir Pirimov diýen at bilen. Dabawyda ýazyp bolanok. Bolly sarp barat arkaýyn mola girem dedi. Tanadyňmy barat diýe Kuwat Gurbanow. Yo aly bilmedim barat kam. Gowum Kuwat san jan saglyklap. Mekanyň kyno kaly. Men bar sen ne diýe bilýän Farsiyo. Sen ýaz şonludum Farsiyo. Hanin mekanyň kyno kaly. Mekan sorunir de mekanım. Dünya yeke zat gelir diye ve yerde yekece zat kalır ve näme gelir diye. Dünya yeke zat gelir ve yerde yekece zat kalır diye näme gelir. Şopamoy näme gelýän bolaýmasa kim ol? İsa Peygamber mi näme? İsa Peygamber gelýän mekanjan. Yadro diýdi how diýe. Yok diýe, yo o däl diýe. Lexus öň am galiba agam menimi bilemok sew nädinga men normal brat spasibo brat aýlanyň üçin. Kanalyň adyny näme üçin tama däli başdyň diýe. Men oňa da jogap bereýin brat men öňkü beýlek accountlamyň hemme zatda ady tama däli opşy däli bilen diye şoň üçin tama däli başdym bratkan. Düşünsem. На середине земли магнит diye. Нет, Бахтияр, это знали же уже. На середине земли это М. Буква М стоит. Hiç zat galmaya, yeren suwam adamam hiç zat galmaya diye. Mekan Akbayev, Mekan Tağanov şey diýip jogap berýär. Hiç zat galmaya, yerem suwam adamam hiç. Yo gal ya diýe ol mekanjan. Düşünükli. Jaň edip bolýa, löbo. Kuwatsa näme diýdiň ýokarda başga? Men sapaktan kitse Kuwatsan tanadym o komandyny geç gidipdir gardaşym aýyplasma. Bilýän tanadym gardaş habarlaşypdyk ikimiz ýadyma düşdi. Gowumjan salyklam. Yekece zat galýa diýe. Nämişleýän giýjäň bu ýary. Aleyküm salam, Allah nur aman durduýew. Okudum Kuwatsan. Это даётся нам трижды. Впервые 2 раза бесплатно, а вот за третий придётся заплатить. Я дурнтек, брат, Farsiyo. Давай ответим вот Mekan'ın jogabına. Mekan Akbayev soraw berýänmi pul goýun da diýe. Hemme gerek zat diýe pul diýe. Heýde. Daş etdimi? Bolýa seret gowmy ýagdaýlar, brat şükür Allah nurjan. Gowmy özüňe mam zan sagmy? Gowmy işläp bersiňmi? Işýam okuýarym bilemok gonamon. Goýana Allah nur goýana gardaşym ýöne şu günler öldüm. Diňe primo efirleri goýan. O dönem üçin gazykla şu wagt bara gidete gelip gideniň sany opş 200 her gede girip çykymda primo efir 1 saat 40 minut. Iň aňarsy 1 saat girip çykymda 350-250 aralyk adam girip çykýar. 15 saat azyndan video görülýär, ondan soň näme normal bolýar şol. Где-то 5-10 adam, 15 adam käwagt ýazylýar, podpisat edýär. Her şey para değil ki diye. Doğru diye mekanım doğru diye. İşleri o maksat şükür Kuwatsan özüň omy jan saglyklap. Aýtyp ölüm sünnük sana brat. Spasiba Allah nur ýazylan sana kanala podpisat eden sana senem. Podpisat etmedikleriniz bağ bolsa kanala podpisat edin basym go ýyzylar çykyp başlar bir sana. Yine go gardaş tapalyň özümde. Men diýenime jogap berip bilmediň diýe näme diýdiň sen? Gelen o bra nirde ýazdyň sen?
Muny iňelli beýlekin gelen o. Eger söwüp ýazan bolsaň aýdýan ýene kim söwüp ýazjagam bolsa ýazanam bolsa köpüňiz hemmeňiz paşty şu ýazan da Hudaýa şükür. Spasiba siz musulman oglanlar söwmeň diýjek. Ýöne eger söwüp ýazan bolsaňyz gelmeýä aýdaýyn ýörüýte sözler oýdum söwüp ýazylýan sözler onuň diýilýän sözler eşdilýän sözleri söwüp ýazylýan. Men adresime ýa başga biriniň adresine ayırdım. Bugün çornus pisağı diye düşündüm. Bana gelmeýär. Näme täzelik diye. Ay bilmedim onu. Doğanlar gelenler da. Näme täzelik diye. Kuwat Gurbanov. Ay täzelik yok kardeşim. Şu öňkülük diýen ýaly öňkudurluk diýär. İşläp börs näme deli. Спасибо, Эмиржан. Bahtiyar, bratop. Nähil dip aýsam kan satçara özüme liçne ýara başgasyna men birine görünjek bolup ösüremok ýa aýyrdamak ýa başga da liçne özüme ýaraýarmy öz durmuşum dogrymy? Это даётся, давай вторую билелин. Это даётся нам трижды, первые 2 раза бесплатно, а вот за третий придётся заплатить тебе немедленно. Что лучше? Спасибо, Меканзан, kardeşim. Ay bileme Allah'ın onu ya sonra olur. Cevap veremem bıraktım. Daha bilenin de fartiyon diyen. Diş diye. Diş nereden çıktı? Sergey Nikolayev. Dişi nereden aldın bırak? Да, зубы diye. Молодец. Bilip tura Sergey Nikolayev. Yanında oturan mı olayma da bırak sen bana. Planiyev diye mi? Diş diye. Doğru. Молодец. Diş eken onu. Oğlanlar, gayızlar. Seret şurada var ha. Saça söz yok. Adışı bomba. Spasiba brat. Hiç yaxşı brat. Son elini ödeyen. Kanalıma yazılmadıklar. Bariniz hayiş ediyen sizden. Kanalıma yazılın yönü hayiş sögünmen brat. Biz hemmemiz musulman çağız. Eğer düşünýän bolsaňyz hemmäňizden goýulan videolar like basyp, kommentariýa, go kommentariýalar ýazyp bollamaňyz haýyş edýän, öňünden sag bolsuny aýtýan ullakan baryňyz sag bolun, sagamaňy ýatyp duruň. Erti ýene de edilşin ýaly 45 minut 1 sagat efir günni açar, girip duruň. Baryňyza sag bolun, dogan çyklam sagamaňy ýatyp duruň, giýjäňiz rahat bolsun. Salam aýdyň oglanlara da. Спасибо, Аллану. Что может в одно? Удачи, diye. Удачи, браткам, sana da. Ау, hemmäňiziň giýjäňiz rahat bolsun. Hemmäňiziň. Спокойной ночи, сладких снов. Like basmadıklar, like basyp çykyn kanala, yazılmadıklar kanala, yazılıp çykyn. Sağ olun men sylaýanyňyz üçin. Menem sizi dwajdy sylaýan bratkalam. Söwüp ýazmaň biz ýene bir ýere gaýtýan musulman oglanlar, musulman çağız. Kim söwüp ýazýan bolsa musulman hasaplaýan däldirin. Liçne şoňa bara näme diýip söwüp ýazýan bolsa mennenem şoňa dwajdy şoňa ýaly zaýymly diýen.